Biz häzir Orta Aziya halklarynyň ekspozisiýasyna geldik bu ýerde muzeýe gelýänleri öz bolşly aýratyn ýer künjeginiň baý bolan milli medeniýetini görkezýär. Onuň aýratynlygy, onuň tebigy şertleriniň düýüp götür tapawutlanýanlygyna. Suw derýa akýan ýerlerine adamlaryň suw almaklary bilen onuň goýloýlarynda oturumly jemgyýet döräp başlaýar. Природные условия очень разные. Там, где протекают реки, и люди смогли научиться брать воду у реки, возникли оседлые цивилизации. Günnogor hemişe adamlaryň ünsüni özüne çekip dur. Şonuň üçin adamlar bu ýerde hem Günnogoryň medeniýeti bilen tanışyp bilýärler. Türkmenler bu Orta Aziya halklarynyň arasyna aýratyn orny eýeleýär. Olaň taryhy yüzlerçe, müňlerçe ýyllaryň dowamyna döräp gelýär. Türkmenler diýsen zihini halk bolupdyr we öz bolşly aýratyn dünýä garaýşlary bilen Hazar deňiziniň kenarlarynda, Ahalteki we Merv oazislaryna, Murgap derýalaryna şeýle hem Täsin Amy derýasynyň boýlaryna türkmen medeniýetiniň merkezlerini öredipdirler. Каспийского моря, в оазисах Ахалтеке, в оазисах Мерва, на реке Мургап и Алатань, вдоль замечательной реки Амударьи, в ее среднем течении, создать замечательные центры туркменской культуры. Elbette biz türkmen medeniýeti barada aýdanmaza biz umumlaşdyrýar. Oğuznama eposyndaky gol ýazmalaryna görä türkmenliň däw boýunça 24 taýpalar bolupdyr. Türkmenliň arasynda bolsa has tapawutlanyrlyp bolýan teke ýumut taýpalardyr. Şeýlede olardan keçirek taýpalary bolan Egdir taýpasy we Ertar taýpalary. Howa, gynansak da wagtymyzyň çäkli bolanlygy sebäpli biz olaň her haýsynyň aýratynlyklaryny aýdyp bilemzok. Hemem sergi meýdançalarynyň ýeterlik bolmadyklygy sebäpli has möhüm böleklerini alyp görkezýär. Hem elbetde geljekde ekspozisiýany giňeltmek islerdim. И эрсаринцы, создатели очень интересных ковровых традиций и так далее. Время нам, к сожалению, не позволяет в должной мере перечислить всех носителей культурной традиции Туркмении. Конечно же, за неимением и такой несколько узостью выставочных площадей мы хотели бы, безусловно, развернуть экспозицию шире. Но вынуждены подать самые важные элементы. Türkmen medeniýetiniň möhüm böleginiň biri bolan haly medeniýetine ünserýär sebäbi diýsen türkmen halylary dünýä mirasyna uly goşandy bardyr. Türkmen halysy Pars, Qırgyz, Kavkaz we türk döwletleriniň halylaryndan tapawutlanýar we dünýede Türkmenistan haly dokmançylygyň iň bir güýçli ojagy bolup durýar. Olar öz geometrik naqşlarynyň dürli manlaryny özüne jemleýänlikleri bilen tapawutlanýarlar. Türkmen halylaryň kompozisiýalary hem renk aýratynlyklary bilen diýsen ajaýyp görünýär. Bu kompozisiýalarda eli çeper gelen gyzlary köp wagtyň geçmegi bilen öz renkini ütgetmeýän tebigy boýaklaryny ulantyrlar. Biz bu ýerde türkmen haly önümleriniň dürli görnüşlerini görüp bilýär. Olaň arasynda gowy hili ýüňden dokulan hallary bar. Şeýlede şoğla saçan ýüpek sapaklarynyň dokulan halylar. Благороднее и красивее. Мы демонстрируем разные туркменские изделия от маленьких мафрачей, где среди прочего материала очень хорошей шерсти качества. Мы видим сияние шелковых нитей, как вот, например, розовый цвет вокруг розеток. Мы показываем и безворсовые изделия, которыми славились. Biz bu ýerde ýumutlarda we Amy derýadaky Ertarlaryň arasynda meşhur bolan haly önümlerini görüp bilýär. Mysal üçin, ýumut naqşynyň, ýagny gölüniň öz aýratyn düzümi bar we ol göller her bir taýpanyň nyşany bolupdyr. Туркменского ковра, конечно, знают, что такое гюль. Это племенной герб, орнамент, который указывал на создателей ковра. Ine bu ýokarymyzda görýän zolagymyz gara öýleň daşyna aýlantyr. Ol toý dawarlarynyň beregi bolupdyr. Ol bolsa ýaş çatynjalar üçin ak ýol alamatlanyrdyr. Вот этот белый добрый путь для молодоженов. Поэтому это вообще 18 век уникум, который Özüm bu haly 18-nji asyrda gökleň türkmenlerini degişli bolupdyr. Bu naqşlaryň arasynda ýaşaş baglaryny, güllep ösmegi aňladýan şah görnüşli naqşlar görüp bilýär.
экспонат уникален тем, что здесь выткали Şeýlede bu eksponatyň aýratynlygy toy kerweni. Hallarda haýsydar wakalary suratlandyrylmasy juda serek duş gelýär. Bu halda bolsa edil şol döwrüň däpde surlaryna açylan bir penjere ýaly görüp bolýar. Ana bu ýerde bolsa guş awçylygyndan bir pursaty görüp bolýar. Biz bu ýerde şeýlede Orta Aziýada meşhur bolan tazy itini görüp bilýär. Среднеазиатскую борзую, с которой охотились, и эта сцена тоже относится к одной из лучших. Перед нами уникальная свадебная кибитка КГБ. Это, возможно, единственный в России экспонат. Anada bizim öňümizde meşhur toy kejegeti. Bu eksponat bizim ýurdumyzda 1903-nji ýylda hormat goýulýan toplaýjy Samuel Martinovich Zuzin tarapyndan satyn alyp getirilýär. Öýlenjek ýaş ýigit kerweni öz hasabyna alyp gelin almany ugradypdy. Bu kerweniň düýesine ünserelim. Onu hem durly haly gotozlary bilen bedelen. Şeýlede durly renkli gyrkylan matalaryndan ýasalan ýapynjalary kerweni alyp barýanlary gözden we dillen goramak üçin ýasalypdyr. Umumaýdanmyzda türkmenleriň owadan bedelen düýeler bolupdyr. Türkmen ýigitler bolsa elbetde ählimiziň bilşimi diýaly hemişe atly bolupdyrlar we olar kerweniň daşynda bolup olary goratdyrlar. Упряжь для верблюда и так далее. Türkmen ýigitleriniň milli eşiklerini ünsversek, olar esasy ak köýnük, gara balak we gyrmyzy renk donlar giyipdirler. Başlarynda bolsa goýun tüýünden ýasalan telpekler bolupdyr. Ýaşlar esasan ak telpekler giyipdirler. Orta ýaşly erkekler bolsa mele renkinde, garlar bolsa gara renkinde giyipdirler. Молодые предпочитали белый цвет. Ana bu ýerde görüşimiz ýaly täze geliniň gaýnyny bilen duşugy. Elbetde gelin dolulygyna ýapynjada bolmaly. Hemmämiziň bilşimiz ýaly türkmen gelin libaslary öz owadanlygy bilen, öz täsinligi bilen tapawutlandyr we hiç bir döwletde bular ýaly nepis libaslaryň ýokdugyny biz dolulygyna aýdyp biler. Şeýlede hemmämiziň bilşimiz ýaly gelin libaslarynyň düzümünde dürli şaýsepleri bolup, olaň agramy 16 kilogramy barabar bolupdyr. Elbetde beýle libaslar götürüp bilmek aňsat bolmandyr, emma däpde sur saklamak ören wajyp bolupdyr. Gelin kurtäniň nagyşly bezeglerini üns berelim. Türkmen gelin gyýylar öz başlyk ýüpegi taýýarlap olardan dürli matalar dokuman başarypdyrlar. Türkmenler görüşimiz ýaly egin eşiklerine gyzyl renkleri has köp ulanyp, köp döwletleriniň tapawutlandypdyrlar. Ören ajaýyp kurtän agşlaryna serideninde el işleri bilen meşgullanýan döwletleriň arasynda türkmen gelin gyýylaryna taý geljek azdyr. Olar öz libaslaryny ýüpek sapaklaryndan ören nepis nagyşlar bilen bedäpdirler. Ol nagyşlaryň arasynda çigillem gülüniň şeklini görmek bolýar we ol türkmen topragynyň ösümligi bolup, güller ösmeginiň nyşany bolup durýar. Этой территории, и мы видим женщин на манекенах, платье на манекенах с изумительного красного катыни, как называется эта ткань. И вообще замечаем, что красный цвет в одежде туркмены предпочитают, выделяя себя во многом в этом среди других народов региона. Изумительна вышивка туркмен. Мы говорили с вами о коврах. Но если будем говорить о вышивке, это другой вид декоративно-прикладного искусства, и туркменам мало равных, поскольку вышивка шелком очень плотная, с очень красивыми элементами. Например, здесь мы читаем мотив тюльпана, который для туркмен является одним из растительных символов процветания, всего самого хорошего, счастья и такое вот, да, плодоношение женщины. Мы сами знаем, что туркмены очень чудолюбивы и очень любят детей. Türkmenler çağı söýür bolupdyrlar we ana bu ýerde çağı egneşiklerini görmek bolýar. Olar gözden dillen goraýjy nyşanlary bilen has köp bedelipdir. Türkmen çağlarynyň egneşikleriniň başga döwletlerden tapawutlylygy ana oglanjyklara daqylýan kirliklerini görmek bolýar. Alajalary goraň nyşany hasaplanyp, egneşiklerine de we türkmenleriň baş tahyýalaryna da görmek bolýar. Şeýlede Orta Aziýanyň goraň nyşanlarynyň biri 3 burçluk bolupdyr. Ana görýän dürli renkli gyrkynlar, gotuzjuklar,
Olaram çağalara goraw nişan bolupdyr. Ine türkmenler tarihde ösüp barýan gyýjaglaryň başyna ana şular ýaly tahyýalary ýydiripdirler we onuň depesine ýabany guşlaň ýeleklerle bezäpdirler. Käbir türkmen taýpalaryna gyýjagy ulalyp durmuşa çykmana taýýarlananny onuň tahyýasynaky ýelekleri aýrypdyrlar. Ol bolsa gyýdyň adaglananlygyny aňladypdyr. Когда девушку просватывали, то ряда племен перышки вынимали из кубы. Это означало, что она уже просватана и готовится к замужеству. А как я уже обращала внимание, да. Ana bu görýänimiz İgdir taýpasynyň doňlywasy. Ol öz naşlary bilen tekeliň naşlaryndan tapawutlanýar. Bu şeýlelikde bu türkmen medeniýetiniň dürlülüğünün subutnamasy bolup durýar. Hazar kenarlaryndaky türkmen ýumutlaryny, Xarezm oazislarynaky türkmenlerde ana şular ýaly doňlary görüp bolýar. Ol goýun derine ýasalypdyr we ösümlik boýoglary bilen sary renklere boýalypdyr. Şeýlede beýleki taýpalarda bolşýar. Bu taýpalarda da erkekler telpek giýipdirler. Ina şeýlelikde biz gysgaça bolsa-da biziň muzeýimizde türkmen medeniýeti bilen tanyş boldyk. Bu belkem geljekde Türkmenistanda ýa-da etnografi muzeýinde sergi işlerini türkmenliň medeniýetini hasa giňden ýaýwanlandyryp bolar. Size şeýlede geljek syýahatçylara türkmen taryhyny şeýlede beýleki taryhlary bilmekleri üçin gapymyz elmydama açykdyr. Köp sag bolun. Köp sag bolun, maglumatlaryňyz üçin.